Barchangizga xayrli kun do'stlar, kanalıma hoş geldingizler. Bugün sizlerle birge Akmaral. Bugün öte toyumda hunarlı agam jasaymiz. Narın kaniki balığımız birge jasap ko'raylik. Eğer de kanalıma tirkelmegen bolsaňyzlar tirkelip, like basıp kommentara жазып ketиңizdir. Narının kamarın kattığılıp ilip alamız. Kattığılıp ileseniz sonda kamarınız jol bir ademi bolup çygady. Hamarımızды ilip bolğandan tındırıp koyamız. Her 15 minut sayın hamarımızı kayta ilip turamiz. Sonda hamarımız öte tamaşa, jıltır bolup jayılady. Öýtse bulsa dostlarımız bilen bölsеңizdir. Hamardy ekiге bölüp, iki soğan ısıtıp alamız. Men aldın ala birinji kichkene oktynyň jayıp ukitip alamyn. Sizler endi özüňiz bilesizler kanday oktynyň ukitip alsaňyzlar da meňe ыңгайлуу kichkene oktynyň ukitip algym kelen ulkan oktynyň jaýamyn. Hamarda katty jufa kılıp jibermezsizler. Narının hamırı sal kalınlığı bolgana dürüs. Sonda hamırımız ademi bolup pişýärdi, ezilmey. Meni ko'rip turganingizda hamır öte jabyspaýt, ademi bolup jayılady, jyltyr bolup. Endi narynymyzdyn hamyryn kesip alıp, bana kaynap turgan sopamyzga salyp pişirip alamız. Pişirip alganymızdan keyin suwuny sırgıtyp, ademilep arasına may jagıp çygamyz. Endi hamyrymyz öte tamaşa, jabyspaýtyn dep çyгady. Miniki narynymyz daýy bolup çykdy, öte tamaşa, öte hunarly tagam. Sizler de jasap görüňizler. Videonu soňuna şeň garagandaryňyzga rahmet. Video unagam bolsa dostlarınız bilen bölsеңizler, kommentariýa жазып ketiňizler. Tirkelmegen bolsaňyzlar tirkelip ketiňizler.